İsrail'in Tehran'ın iň bir kaşan we gürüýle atly sebitleriniň birini, 3-nji etrawyny howa darwalaryny urmakçy bolýanyny aýdyp, bu töwereklarda ýaşaýan adamlaryň evakuasiýa edilmegi barada beren duýdurşy ozarlanam ýetip bolan galagoplyklaryň ýene-de ýokarlanmagyna alyp geldi. Soňky günlerde iki ýurt birek-birege howa darwalaryny urup, iki arada onlarça asuda adamyň ölümine sebäp boldy. Emma iň ýygyjam hüjümler tehran edildi. Israil'in premier ministri Benjamin Netanyahu, Israil'in goranmak güýçleriniň parahat ilaty nişana almaýanyny aýdyp ayak tepdi. Ýöne Tehranyna we ýurduň beýleki ýerlerine ýalgy edilen wideolar we düşürilen suratlar emele gelen ýagdaýyň nähili agyrdygyny görkezýär. Resmi çeşmelere göre bu zarwalar netijesinde 200'den gowrak Eýranly öldürildi. Israil häkimetleri Eýranyň Tel Aviv, Hayfa ýaly şäherleri eden aralyş hüjümlerini 24 adamyň ölenligini habar berdiler. Iki ýurtda da köp ýaşaýjy özleriniň gödөгçilik edip bilmeýän ýagdaýyna düşdi. Ýöne Israilden tapawutlukda Eýranyna adat we garaşsyz metod ören çäklendirilen ýagdaýda bolup çykdy. Howa darwalary adamlary öýlerinden gyssanmaç, bosup çykmagy mezur edýän wagtyny ýöneki Eýranlylaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, adamlaryň öňüne keseren agyr şertler barada ören az habar ýaýrady. Sosial mediýadaky suratlar we wideolar adamlaryň bir näçe gün bäri Tehranyň ýadra we harby desgalaryny, Israil'in aýtmagyna görä Eýranyň ýokary derejeli resmileriniň we ýadra alymlarynyň ýaşaýan ýerlerini nişana alýan howa hüjümlerinden gaçmak bilen köçeleriň paýtagtdan çykkan ulaglardan hyryn-nykyn dolanyny görkezýär. Ýaşaýjylaryň käbiri ýangy çyýlayan stansiýalarda dören uzun nowatlar we müşterileriň alyp biljek ýangyşlarynyň çäklendirilen muktary hakyna habar berdiler. Şu aralykda adamlaryň köpüsiniň barýan uğruny ýurduň demir gazygyna agyp getmezçiligi ýüze çykyp başlady. Ýaşaýjylaryň käbiri emele gelen ýagdaýy beýan etmek üçin Azatlyk radiosynyň Eýran gullugyny Farda radiosyna ýüz tutdy. Bireni öz 10 ýaşyndaky oglunyň düşen ýagdaýy baradaky lapkeşligini, onuň öz düşünmeýän urşunyň jebirini çekmäge mezur bolanlygyny görüň berdi. Men oglumy ala dedýärin. Ol hiç saat diýmeýär. Ol men gorkýaryn hem diýmeýär. Ýöne biziň hemmämiz gorkýarys. Men näme etjegimi bilenmok. Bombalamalardan gaçyp gutulmak üçin biz nire gidip bilersip ene sorýar. Şol wagtky prezident Saddam Hüseyniň 1980-nji ýylda dugulleşir goňşusyna çözmek bilen Eýran mundan Irak bilen 8 ýyla uzan weýrançylykly uruşda uruşmaly boldy. Ol uruş Eýranly enatalaryň köpüsiniň çağalyk ýyllaryna gawat geldi. Innolar öz çağalykda şaýat bolan uruş tejribelerini ula adamlar hökmünde başdan geçirýärler. Men öz ömrümiň dowamyny iki uruşa şaýat bolaryny öýdenmekdim we elbetde oglumyň uruş pazygasyny başdan geçirmegini islemeýärini Farda radiosyna ýüz tutan en aýtdy we beýleki ýerleşleri ýaly howpsuzlyk aladalary sebäpli öz adynyň tutulmalygyny haýyş etdi. Tehranyny ýaşaýan başga bir aýal bolsa öz sagatyny zorluk uruş seslerinden goramak, penalap saklamak üçin näçe wagt we nähil çäreler görmäge taýýar bolanlygyny görüň berdi. Biziň öýümizde ekranyň, telewizoriň öz ulanýan möhleti bardy. Ýöne bu günler men çağamyň daşardaky partlama seslerini eşitmezlik üçin telewizor we onuň sesini hemişe dolu güýjünde açyp goýaryn hep olaýtdy. Tehran ýaşaýjylarynyň köpüsi şäherden gaçyp adaty din jalyş ýerlerine, ýurduň demirgazyk welaýatlaryna gidýärler. Sosial ulgamlarda paýlaşylan video ýazgylarda demirgazyk tarapy barýan ulaglaryň ýollarda döreden dıknyşyklary görkezilýär. Şäherden daşyna çykýan awtologlaryň akymyny giňeltmek üçin günerti tarapa gidilýän ýollaryň käbiriniň uğruny ýetkezýärler. Ýöne bu hem kän netije bermeýär.
Biz ejemide yalvarıp şäheri terk etmegini haýyş etdik diýip daşary ýurtda ýaşaýan bir aýal Farda radiosyna aýtdy. Ýönül ýollardaky agyr ulagdyklarynyň videosyny görüp öýden çykmakdan ýüdegurdy. Ol öýüni penjereleriniň tutularyny baglap öz akwalyna garaşýar. Tehranyň ýüzbeýiz bolýan esasy uly meseleleriniň biri bomba gaçyp atalgalarynyň bolmazlygy bolup, bu ýagdaý paraha diýlatyň arasyndaky helakçyligi öz goşandyny goşýar. Howpsuz yer hökmüne ulanmak üçin metro stansiýalaryny giýjeti bilen açyk saklamak kararyna gelmek meselesini çözmeli bolanyny Eýran häkimetlerine 3 gün gerek boldy. 70 ýaşyndaky bir adam giýje bombalamalar başlanyp güýçli partlamalaryň sesi eşitilenine näme etjegini bilmeýändigini aýtdy. Men 6-njy gatda ýaşaýaryn. Penalamak üçin kravatyň düşegimiň aşagyny giyirmek kararyna geldim diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. 1980-88-nji ýyllardaky Eýran ara gurşuny baştan geçiren bir aýal öz geçmişiniň şeýle garanky ölümini ýene bir gedek baştan geçirýändigine ananyp bilmeýändigini aýtdy. Bir gaty gorkunç. Bu urşuň bomba partlamalarynyň we alyk ketmezçiliginiň agyr günlerini ýadyma salýar. Men bularyň ählesini gaýtadan ýaşaýaryn. Men durşum bilen stres hep olaýaly aýtdy. Meniň uýamyň çagasy gaty alady diýär. Ol aglaýar we menden biz sagaman gutularsmy diýip soraýar diýip Farda radiosyna ýüz tutan aýal sözüniň üstüne ýetirdi.